Sen näçe mene soruşma telefon bağlap ýursun? Barlamana hakkım var. Kim bilen yazışýanyň men bilmeli dämi? Ýa-da sana äärlik hormatym garmadymy hiç ýyly? Koduny açyp ber, menden bir zat gizleýän sen. Sen men şuga garşyma ötýän bilýärmi şonu? Men sen maksadyň bolan soň açyp berjek telefon bolýarmy? Sen häzir bir tapyp menden aýrylyşyp bolýan ha? Dogrumy? Eger bir zat tapsam ikimiz aýryşýar. Bolýarmy sana telefon açyp berýän? Eger şundan bir zat tapmasam, sen bilen aýryşýanyz bolýarmy? Men öz telefonumy, öz şahs sirlerim bar. Gatnaşan dostlarym bilen ýazyşan zatlarym bar. Köp adamlaryň bolsa amaratlar bar men telefonuma. Men ýöne lisna adamlar bilen gurulşamak, sen şonda da maňa ynanman telefonuma arajak bolýan ha. Diýmek biziň aramyzda hiç ynam ýok da. Hiç haçan unutma, öýde aýarmaş garan sözleri taşalamaýanmy. Şeytan gönlüne girip bir da tapjak bolsaň telefondan. Al barlay arkaýyn. Ýöne senin bu edýän hereketiň men göwüme dege. Sen hem şuna san goýaşar diýip kirýärmi? Bolýarmy? Telefon bilen bitýän bolsa açyp beren. Ýöne sözüm sözdür. Şoň üçin hiç sat çykmasa biz aýryşýar. Bana sen ýa ynanmaýan aýal muman gerek däl. Kakasy, men ýaşlar, men aýtalar.